Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nesta'inuhu ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Hak Tebarek ve Teala 108-lenji surasynyň ikilenji aýasynda şeýle fermaýyş edýär, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim, Fesalli li rabbike wenhar. Sen öz Perwerdigäriňe it namaz oky, gurbanlyk çal. Bera beni Azyp diýen sahaba fermaýyş edipdir, Gurban aýyň ony güni Hazreti Resul Ekrem sallallahu taala aleýhi we sellem biz bilen Bakyga çykdy diýipdir. Bakyg diýeni Medine-i Münewweräň gabrystany. O wagtlar obaň daşynda ol. Şo tarapa çykdy. Şonda iki rekat it namaz okyp, bize garşyn bakyp aýtdy. Tahkyk, biziň şu günki gününde, gurbanlyk gününde biziň deslapky etmeli ybadatymyz iki rekat it namaz okymaly. Ondan soňra öwrülip gelip-de gurbanlygymyz çalmaly. Her kim şu iş etse, şol adam meň ýoluma, meň şeriatyma muwafyk adam. Emma haýsy bir adam it namaz okulmaka gurbanlyk çalarsa, onda onuň çalan gurbanlygy gurbanlyk bolmaz-da, ol diňe oglan-uşagyndan şürýöne et teýýarlan adamdyr. Ine, bu höküm it namaz okulýan obada, şäherde hetmen gurbanlygyny it namaz okaýandan soňra çalmaly. It namaz okulmaýan oba öwünçä daň atandan beýläk çalanyň zyýany ýok. Ýene-de bir hadysynda Pygamber aleyhisselam fermaýyş edýär, Men wejede saatan we lem yudahhi fela ýakrabenne musallana. Haýsy bir adam giňişgenlik bolup, ruzygäri gowy bolup-da gurbanlyk çalmasa, şol adam biziň it namazymyza gelmesin diýipdir pygamber. Bes, bu-da gurbanlygyň hökmän wajyp zatdygyny bildirýär. Ýene bir hadysynda pygamber aleyhissalam aýdypdyr, Adamynyň gurbanlyk gününde edýän amalynda Gurbanlyk damagyny çalyp gan akdyrmadan aňyrda bir gowy edýän sogaby bolmaz diýipdir. Gurbanlyk şo çalnan gurbanlyk kyýamat gününde şahlary bilen, tüýleri bilen, toýnuklary bilen, gallary bilen geler. Şo gurbanlygyň gany syçrap, Bokurdagyndan aýrylan wagtynda ýere düşmäkä Hudaýa gowşar. Ýagny manasy, Allah tebarek we taala şony kabul eder. Bes şeýle bolsa, nebsiňizi hoş edip, begenip gurbanlyk çalyň. Nebsiňizi arassalaň, nebsiňizi gysgançlykdan aýryň, gurbanlyk çalyp diýen. Bes ine gurbanlyk şüjre wajyp zat boldy. Indi gurbanlyk Gurban aýyň ony gün çalmaly bolsa, şuň üstüne dört sorag gelýär. Gurbanlyk kime wajyp bolýar? Gurbanlyk näwagtda wajyp bolýar? Gurbanlyga nähili mal çalmaly? Gurbanlyk çalaňdan soňra näme iş etmeli? Şu dört soraga jogap şeýle, Gurbanlyk kime wajyp bolýar diýseň, ine biziň fyklamyz aýdýar, Tejibul udhyýa alal ganiýil mukym ewil fakiril muşteri ewin nazyr. Gurbanlyk üç jür adama wajyp bolýar. Birä baýa wajyp. Mukym bolan baý. Baý diýeni. Hökmän süri goýny, kärhanasy, dükany işläp durmaly diýdigi-dä. Şerigatyň baý diýeni hajat aslylaryndan başga 200 derhemge mälik bolan adam ýa 200 derhemiň gyýmatyna ýeter ýalyk matasy bar bolsa, hajatdan daşgary. 200 derhem diýenimiz 140 mysgal kümüş bolýar. 140 mysgal kümüş şol nisap, bäri-başky nisap şu. Şu wagtky ölçeg bilen hasap edilende 645 gerem 120 sowut bolýar. Ynha, her mysgal dört gerem 608 sowut. Şol adam, ha ulukan adam bolsun, ha çaga oglan bolsun. Emme ihtilafdan çykaýyn, şoňa gurbanlyk çalaýyn diýip-de, sagyraň hilekem atasy bir oglan bolanmoýna derrew babasy ýa kakasy oňa inji berýär-de, ony pitre baý edýär. Ozal şol sagyra baý bolsa gurbanlyk boýnuna wajyp bolýar. Indi şoň gurbanlygyny şo sagyraň malyndan ata çalsa ýa kaýym çalsa, şonda diňe şondan şo çagaň özi iýmeli, galanyny-da menfagaty baky galýan zady tebdil etmeli. Ony pula satmak dogry däl, oň etini. Ýa-da iýip-içilýän zady satmak dogry däl. Aýnynyň menfagaty baky galýan zat, oňa eginbaş etmeli, köwüş etmeli. Şu hilli özüniň menfady baky galýan zada tebdil etmeli diýýär. Yhtylafdan çykjak adam şeýdip çalmaly ýok. Şerh-i Elýasa görä, esas kowla görä, çalmasaň-da bolýa diýipdir, oňa görä çalmasa-da zyýany ýok. Emma indi gyzyly bar bolsa, meselem bir zenanaň on mysgal ýa on bäş mysgal gyzyly bar, o zekatyň nisabyna ýetenak, 20 mysgal ýetenak. Şunda ihtilaf bar. Ine Muhyt diýen kitapda aýdýar, Şonuň gyýmatyny ygtybar etmeli, weznini ygtybar etmeli däl diýýär. Zahyra diýen kitapda wezn ygtybar diýýär. Gyýmat ygtybar däl diýýär. Bes, gyýmaty ygtybar diýenlere görä, on mysgal kümşüň gyýmaty hatda bäş mysgally 126 müň tümenden ezafa bolýar. O zenanlar hökman gurbanlyk çalmaly. O bir rowaýata görä, çalmasa-da bolýar. Onuň üçin ihtiýat tarapyny tutmaly ybadatda. Bir nisap maly ýok, ýagny 20 mysgala ýetmeýän gyzyly bar bolsa bir zenanaň, Ol gurbanlyk çalmaly. Bir rowaýata görä, bir rowaýata görä çalmasa-da bolýar. Emme şo gyzylynyň ýanynda gyzyly bar, on mysgal. Bu aýdylýan şondan başga zady ýok. Emme şonuň gapdalynda puly bar bolsa, hetda bir meselem ýüz tümen, 50 tümen-de bolsa bärjigi. Şo pul bolsa puluň nisabyna öwürip bil ittifak ondan gurbanlyk çalmaly. O zenana. Onuň üçin beýýamda on mysgal ýa 20 mysgal gyzyly bar zenanlaryň hökmän bir müň tümen 2000 tümen puly bardyr ýok dädir. Onuň üçin şolar hökmän gurbanlyk çalmaly. Ine, biz aýtdyk, baý diýip kime diýerler, hajat aslysyndan daşgary 140 mysgal kümşüň gyýmatyna ýetýän, ýagny 126 müň tümen puly bar adam ýa şoňa barabar matasy bar adam diýdik. Indi hajat asly diýip nämä diýýär? Hajat asly diýen geýýän eginbaşyň. Üç des lybas. Üç dest lybas hajat asly. Ondan beýlesi hajatdan artykmaç. Ikilenji hajat asly ynsanyň nefakasy. Bir ýyllyk azykaň. Üçülenjisi ýaşaýan öýleň. Sen bir öýde ýaşaýaň, birinde ota oglanşaň bilen bolýaň, biri miman otagyň, birinde esas goýupdyň. Ondan başga bir otag, iki otag ezafa dur.